Salam dostlar. Full kanalına hoş bulduk. Gowmy aldaylanız. Dostlar size bugün korkacak videomuzda YouTube nädip videony YouTube'dan barmy galeriýa bäri geçireýin. YouTube'dan galeriýa almaly iki usul bilen korkacak. Birini hemme bilýänler, SnapTube birini bilýänler, badyr bilmeýänler bilmedim Weedmate. Dostlar bu penli milyon varsanız YouTube'a girsiniz ýa-da edil YouTube'a näme OpenL'e girýän varsanız YouTube'dan alyp bilersiňiz. Maňa YouTube'da näme video almaly diýen soralar köp. Ne çekiş videosyny goýýa hemme videoda görülýär dostlar. Menem öň bir videosyny goýdum. YouTube'da näme video almaly, onam aýdyma MP3 etmeli. Ýani gön MP3 görünüşini hem alyp bolýar. Häzir men size görkedeýin. Gön ilki YouTube açylsyn bir munçuk. Mesela bir aýdyma adyny ýazaly. Ariana Grande. Ne boldy dostlar, Ariana Grande edip ýazýaňyz nem tapady aljak aýdymyň kino dalýa dostlar. Ariana Grande pozisiýony ýa-ni men olaýdym ba. 30 ýaş aýdym. Gapdalykda görýänsiňiz çuňçagysda 3 tane nokatçyk bardyr. 3 nokatçyga basýaňyz. Paýlaş orça padelice öýtgen orça padelice diýip ýazypdyrýar, şoňa basýaňyz. Weedmate SnapTube basýas. Ne haýsyny arasyň gelse MP3 70'de MP3 148K'da MP4 128 MP3 160K her hil kast bolar bolýar. Video özüň ajak bolsaň 240 360 480 720 HD'de görüp bolýar. 240 näçik ýaz. Men bärden görüşiňiz ýaly çykýan däldir, şoň üçin ara SnapTube'ň wadyny ýapdym ýöriýte görkezmez ýaly nähä alınıp dur dostlar, görüşiňiz Ariana Grande aýdym klip alınıp dur ýa-ni 3 minutluk 240 kачество goýulyp zadyp onu özüňiz näçe Wi-Fi'ňiz güýçli bolsa özüňiz zadyp alyp bilersiňiz. Täzen YouTube'a girýäs dostlar, Instagramdan edip bolýar şolar ýaly. Ene paýlaşa basýas. Download video. Bal Weedmate'den alyp bolýar, bilen Play Marketde ýokdur dostlar. Zatdan görüp bilersiňiz Chrome'dan häzir birini indirmesini aşagda görkeler. Chrome'dan alyp bilersiňiz, SnapTube indir, Weedmate indir diýip ýazsaňyz hökman çykar. Şoň üçin özüňiz zadyp alyp bilersiňiz. Muny ýöriýte zadyň içinde de hem badyr. Näme şoňa Weedmate'in içinde ýöýte kanallar çykýar. Edil hemme kanallar YouTube'da bar zatlaň bar Weedmate'in içinde badyr dostlar. Ene görüşiňiz ýaly edil her SnapTube ýaly ýöne üýtgeşik bol. Maňa birazçyk Snap XM gowy diýsem bolýar. Weedmate gowy, SnapTube gowy. Ene M148 edil ýankylar 256 megabaytlaryna ýazyp duranlar dostlar. 148 34 megabayt diýär. 144 4 megabayt. Özüňiz haýsyny alasyňyz aýdymyny alýan. Indire basýan. Görew eklendi diýär aşagda çykýar boldy. Öz reklamy öýrän dostlar, reklamy aýrylýar. Bana wa Play Market'e bastırım bilmem bağışla. Bol dostlaryny alyp dur. Ene ha görüşiňiz ýa-ni sosial media habarlar 206 kilobaytda ýuwaş-ýuwaşdan alýar. Men dolduraýyn, maňa gerekkä şoň üçin, ýani size görkezmek üçin. Ýa-da zat etmeseňiz alaryny ýeteňiz zat ediň dostlar, ýa-da garaşyň bir munçuk. Kanalymyza agza bolmagy unutmaň dostlar, gaýratçynyň kanalymyza agza bolan, videolarymyza like basyň, esas agza bolan. Biz size video goýarys, videolar bilen siz zat dersiz bolsa kanalymyza agza bolmagy unutmaň, gaýrat ediň. Ne bilen alyp dur. Özüňiz hem zadyp alyp bilersiňiz. Instagram'a girip göreliň. Instagram'dan amalya döýtýän. Alya. Barman şu set pesrak.
Birazcık setpetrak bolanlygy sebäpli Instagram'a girip bilmäýmesek açylyverdy. Ýuwaş açylýar däle. Instagramda da täze özüme ýurt account açdym. Tama alym knowledge. Aza bolan dostlar, bizi gollaň. Video ay özüňiz dostlar edilýän käwelem gapdan 3 nohut çykýar, şoň üstü bilen alyp bilersiňiz, özüňiz görüp edil şoňkyýal beýlik edişim ýaly ýa-da basýan Snapchat bilmeýi tapadýar. Alarsyňyz Snapchatdan hemme Instagramdan hemme zatlarda bir ýerde video alynýan azaş programmary işleýär. Biri Vidmeet, biri Snapchat. Galeriýa ýa-da ýükleýär dostlar. Highcast we doýsaňyz Kinoly boýzat alýar. Ýoşurak alýan Wi-Fi'niň güýji megabaytly işlese wapşe da sekunda 1 megabaytdan 200 megabaytly kino 200 sekundda alýar. 3 minutyň içinde. Alýar dostlar, ondan hem özüňize gowja serden videony göreňiz üçin hoşda bolan kanalymyza agza bolmagy unutmaň.